Assalamu alaikum dostlar. Qaragala Söweşinden, Saraw Söweşinden, Mar Söweşinden hem soň 1879-njy ýylda Rus imperiýasy ahalyň ýerlerini basyp almak üçin birinji ahal teki ekspedisiýasyny başlatýar. Bu ýörüşe general Nikolay Lomakin bellenilýär. Lomakin bu uruşda türkmenlerden ýeňilýär. Soň Ruslar ikinji söweşini 1881-nji ýylda general Skobelowyň başçylygyna başlatýar we Skobelowyň goşuny türkmenler Gökdepede ýeňilişe sezebar etýär. Türkmenleriň 17-18 asyrlarda merkezleşen döwleti bolman soň hanlyk häkimiýeti bilen ýaşapdyrlar. Şo sebäpli türkmenler Xiva hanlygy, Eýran we daşary ýurtlardan aýdy giderli çalyşlar bolupdyr. Türkmenler esasy Xiva hanlygy bilen köp uruşupdyrlar. Aýdy giderlikli bu uruşlar dowam edip durka güýçlenip gelýän Rus imperiýasy Merkezi Aziýa girip başlaýar. Kazakistan topraklaryny we Türkistany basyp alyp başlaýar. Ahaly basyp almak üçin 1879-njy ýylda general Lomakin bellenilýär. 1879-njy ýylda 11 000 goşun bilen general Lomakin ahala gelýär. Bu boljak hereket birinji ahal teki ekspedisiýasy diýilip atlandyrylýar. General Nikolay Lomakin bu uruşda türkmenlerden ýeňilip ýyda çekilýär. Ruslaryň bu şowsuz ýeňilişinden soň Rus imperiýasy birinji göýberen ýalňyşlyklaryny ikinji uruşuna gowy tejribe höküminde bolýar. Nurwerdi hanyň Berdimurat atly ogly birinji uruşda wepat bolýar. Nurwerdi hanyň özü hem ikinji Gökdepe uruşy başlamanka aradan çykýar. 1880-nji ýylyň başynda ahaly basyp almak üçin general Mikhail Skobelow ikinji söweş üçin bellenilýär. Şol wagt Nurwerdi han yaraman ýatan eken. Şonu da gyslagly maslahat geçirýär. Maslahatda ahalyň halky Gökdepe galasyna ýygnanmaly edilýär. Şundan soňra Nurwerdi han ýogalandan soň onuň ogly Magtumuly bütün ahalyň han diýip bellenilýär. Ol ýaş bolan üçin ýanyna dykma serdar wezirligine bolupdyr. Ruslaryň ikinji söweş üçin galanyň daşy berkidilipdir. Ahalylar şol wagtlar 80-90 000 teke ýaşaýardy. Türkmenler şol wagt goňşy döwletler tarapyndan şo ýeriň uruşçan halka hasap edilýär eken. Gökdepe galasynyň içinde 20-25 000 goraýjy bilen birlikde 45 000 adamy bar eken. General Skobelow 1880-nji ýylyň may aýynda 7200 goşuny bilen Krasnovodska gelýär. Gelen wagtda ahalyň ýerleri barada maglumat toplap başlaýar. Eskerleri azyk suw bilen üpçün etýär. Rus goşunlary bama çenli süýüşip gelipdirler. Ýolda baryarkalar kiçirek owalary weýran edipdirler. Skobelow bamda agyr güýçlerini goýup 800 atly, 10 top, 8 raketa bilen Gökdepeni öwrenmek üçin barlyk çalyşlar etýär. Ruslar ilk bilen uluruşa girmeden Gökdepe galasyny doly öwrenipdirler. Galanyň doly meýdan 100 hektar, diýwarynyň düýbüniň galaňlygy 11 metr, tepesiniň galaňlygy 6 metr, beýikligi 10 metr bolupdyr. Gökdepen doly öwrenen Skobelow bamaga etýär. Bamagaýdan Rus goşunynyň ýoluny kesmek üçin dykma serdar bilen Gulbatyr han Rus goşunynyň üstüne çalypdyrlar. Şolun Berkeli hanyň başçylygynda mardan 800-den gowrak atly goşun Gökdepe kömegi gelýär. Olar hem bamagaýdan Ruslaryň üstüne çalypdyrlar. Bu uruşda 200 goloy türkmen ölýär. Beherdenli Hudaýar han, Mar goşunynyň başyny tutup gelen Berkeli han hem ölýär. Türkmenleriň sany köp bolmagyna garamazdan yaraglar ýok eken. Olaryň esasy yaragy galyç, paçak, naýda eken. Olarda diňe 4-5 000 tüpeň bar eken. Soňra ahal türkmenleri Xiva we Mar türkmenlerinden kömek soraýar. Muny esten Marynyň başçysy Topaz han ýene 2000 atly goşuny ahaly uğratýar. Rus goşunlary Ýegen Batyr galasyna gelipdirler. 1880-nji ýylyň dekabr aýynyň ortasyna çenli şol ýere 38 rota, 100 tan atly topar, 70 top, 11 raketa, 5000 owalay naýdaly, 2000 galyçly, 1000 topçy jemlenipdir. Skobelow galany gawa almakçy bolupdyr.
ol türkmenler gaçaýyn ýagdaýynda olary gyrmak üçin Jümme galasyna general Söweşi iberipdir. Söweşiniň atlary bilen Gulbatyr han ol ýerde uruşupdyr we bu uruşda Gulbatyr hanyň goşuny Söweşi öldürýär we bu uruşda iki tarap hem köp adam ýitiripdir. Türkmenler düşmana çotsalarym segel çolşlarda da gaty köp adam ýitiripdirler. Täze düşman agyr ýaraglydy. Türkmenler bolsa gılıç, naýda we pyçak ýaly ýaraglar bilen çolupdyrlar we bulam entek düşmany ýetmen ölümlerine sebäp bolupdyr. Türkmenler garpyşmany ökdedi. Şol sebäp ruslar olar ýanyna ýetirmän öldüripdirler. Türkmenler elleri sowuk ýaragly esasy geje çoluş etdiler. Jemi 3 gedek geje çolýarlar. Türkmenler birinji gedek geje çolanlaryny 4000, ikinji gedek çolanlaryny 6000, üçüncü gedek çolanlaryny 12000 adam bolup çolupdyrlar. Birinci çoluşdan soň ruslar olaň geje çolýanlyklaryny bilip garşy taýynyk görýärler. Şol sebäpli ikinji gedek çolanlaryna çoluş şowsuz bolýar we ýüzlerçe adamyň jesedi Söweş meýdanyna galýar. 1880-nji ýylyň 20-nji dekabrına çenli gala top okuny tutulup başlapdyr. 10-njy ýanwaryna çenli Skabelo 4788 piýada goşuny, 1043 atlyny, 1068 artilleriýany, 58 top ve 16 minimot bilen jemi 6899 adam jemläpdir. Gala 23 gün top okuna tutulýar. 24-nji gün galanyň içine sızýarlar. 25 000 adamyň goramyna garamazdan gala ele geçirilýär. Gaty güýçli goranyş bilen garşylaşan ruslar ýer gazyp galanyň aşagyna 1160 kilo mina goýýarlar. 1881-nji ýylyň 12-nji ýanwaryna gatyly partlama bolýar. Bu partlamada ýykylan galanyň içine ruslar çözýär. 200-300 türkmen esker partlama wagtyny öldürilýär. Galanyň içine giren ruslar aljyrap kaçmak bilen bolan galanyň ýaşaýjylaryny gyryp öldürip başlaýarlar. Gorugsyz galan galadan 40 000 adam çöle tarap kaçýarlar. Ýaşaýjylardan we eskerlerden 8 000 adam gaçdy. 6500 kişi bolsa galanyň içinde öldürildi. Ruslardan 669 esker ölüp 398 eskerem ýaralandy. Skabelo türkmenler ýigrenýärdi. Ol bir hatyny şeýle diýipdi. Tekeler yer kartasyna bir gara nokot we ol gara nokot pozulmaly diýipdi. Şol sebäpli onuň ençeme günäsiz adam öldürenini aýdylýar. Türkmenlerden jemi 30 000 adam öldürildi. Ruslardan bolsa hassalar bilen birlikde jemi 1104 adam öldü. Gökdepe Söweşine gynansaň beýik gahramanlarymyz we eskerlerimizi ýitirdik. Biz olary ýeňiş gazanan ýaly buýsanýarys. Bize düşmany boyun egmezligi, göreşme öwretdiler. Olar ýatdan çykarmadyk. Ýatdan hem çykarmarys.